Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Akkaya hojalyk syňmetiniň umum meýdany 25 hektara barabar bolan gurulşyk terişlerini öndürýän öňümçülük kärhanasy tutuş ýurdumynda bolşýaly. Günwatar sebitde de telekeçiligiň ynamly ösdürilýändiginiň ýene bir ýerdek aýdyn güwätidir. Dolandyrşyň kämil tiltimatlardyr enzamlar bilen üpşünedilen gurulşyk terişlerini öndürýän öňümçülük kärhanasyna taýýarlanýan ýokarky ýyly gurulşyk terişleri ýurdumyzyň ähli günjeklerini alınıp barýan gurulşyklarda, şonuň ýaly daşary ýurtlarda da uly isleg bildirilýär. Hususy kärhanada ýakynda gips kartonlary oturtmak üçin gerek bolan demir berkidijileriň iki görnüşiniň öňümçüligi ýola goýuldy. Döwrap öňümçülük enzamlary bilen üpşünedilen bölümi işläp başlamanyň netijesinde täze iş orunlary döredildi. Häzirki zaman kärhanasynyň kuwatlygy her ýylda imaratlaryň içki diwarlaryny tekidläp, ýylmamak üçin derur bolan gurulşyk garyndy terişleriniň 78 000 tonnasyny, gips kartonyň orta 8 million ine dördül metre barabaryny öndürmäge mümkinçilik berýär. Kärhanada taýýarlanýan gurulşyk terişleriniň Russiýa Federasiýasy, Gazagystan, Azerbaýjan we Täjikistan ýaly döwletlere eksport edilmegi hasa buýsunçlydyr. Kärhananyň öňümçülük işlerini hadaly ýola goýmak üçin gerek bolan çyýmallaryň agramly bölegi Balkan welaýatynyň Türkmenbaş etranyň Aktaş şäherçesiniň goloýundaky tebigi kändinden alınýar. Munyň özi Akkaya hojalyk syňmetiniň bu kärhanasynda işleri düşewütli alyp barmagy giň mümkinçilik berýär. Halal rehmet çekip döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artmagyna, halkymyzyň bagtýarlygynyň hassa belinde göterilmegine döredilýän giň mümkinçilikler üçin kärhananyň hünärmenleri türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamydy. Hemde hormatly prezidentimiz Arkadal Gahrman serdarmy alkyş aýdyp, halkara paragatçylyk wanaşmak ýylyny ýokary öňümçülük örkeşlerini betläp, şunlar hassa gaýratly rehmet çekýärler.